Salam Ata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şugunky sanyna. Aşgabatda Çexiýanyň uniwersitetleriniň ýarmarkasy açyldy. Türkmenistana 1500 hususy firmalar senagat we himiýa önümçiligine diýen. Erdogan döwlet Orban resmi sapar bilen Kırgızstana bardy. Hindistanyň owasyna Harysyň ýeňiş gazanmak üçin dilek edildi. 2024 ýylyň noýabr aýynyň 4-nü Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyna Çexiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň ýarmarkasynyň resmi açylyş dawarasy guruldy. Bu çäreге gatnaşan Türkmenistanyň ýokary okuw mekdepleriniň taliplerine, uçurumlaryna we orta mekdepleriň ýokary synp okuwçylaryna uly gyzyklanma döretdi. Aşgabatdaky ähli ýokary okuw mekdepleriniň wekilleriniň çäreге gatnaşmagy bu dawaranyň ýurdun bilim jemgyýetçiligi üçin möhüm ähmiýeti eýedigini görkezýär. Açylyş dawarasyna Türkmenistanyň bilim ministriniň ýokary we orta hünärmen mektepler boýunça ornasary Azat Ataýew, Çexiýa Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşar we dowlat ýaly ýeçesi, şeýlehem Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň rektory gatnaşdy. Resmi dowuşyň çäklerine akademik alyş çalyş mümkinçilikleri we iki ýurdun bilim hyzmatdaşlygyny ösdürmäge, talip ýaşlar we mowlimler üçin akademik alyş çalyş ulgamyna gönükdirilen geljekki hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Çexiýa tarapyndan çäre Pragadaky Karol Uniwersiteti, Himiýa Tehnologiýalar Uniwersiteti, Çexiýanyň Owakojalyk Uniwersiteti we Zilin şäherindäki Thomas Bata Uniwersiteti ýaly öňde barjy ýokary okuw mekdepleriniň wekilleri gatnaşdy. Şeýlehem akademik bölümleriň ýolaşlary, halkara hyzmatdaşlyk boýunça wekilleri we Çexiýada okuyan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň taliplerine gollaw berýän Checkpoint.uz agentliginiň wekilleri gatnaşdylar. Ýarmarka gatnaşan ýaşlara Çexiýa uniwersitetleriniň okuw maksatnamalary, daşar ýurtlarda okumak mümkinçilikleri barada maglumat almak, Çexiýada talip durmuşynyň aýratynlyklary barada sorag jogap alşmak üçin öz bolşy mümkinçilikler ödülli. Bu ýarmarkanyň çäklerini bilim giňişligine halkara ara gatnaşyklary giňeltmek, şeýlehem Türkmenistanyň we Çexiýa Respublikasynyň bilim babatda hyzmatdaşlygyny puwtalandyrmak üçin möhüm dowuşyk boldy. 2008-nji ýylda döredilen Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesi milli ykdysadyýetyň ösüşini möhüm orny eýleýär. Bu barada Türkmenistanyň guruluşyk senagat energetika puwdaklarynyň ösüşi atly masagadyna çykyş eden Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň Dolandyrjylar Geňeşiniň agzasy Teşmirat Gurduw belläp geçdi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň 29 000 gowrak telekeçileri we kärhanalary özüni jemläp ykdysadyýetyň durly puwdaklaryna iş alyp barýar. Guruluşyk puwdagy türkmen şöwürleriniň esasy iş uğurlarynyň biridir. Gurduwyň bellemegine görä Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň senagat we himiýa önümçiligi boýunça iş alyp barýan agzalarynyň umumy sany 1500-e golaýlady. Olar dürli ölçekdäki plastik turbolary, torbolary, ýagly we howa filtrleri, dürli himiýa önümlerini, ýuwjy serişdeleri, arasaçylyk serişdelerini, neft gaz puwdagy üçin dürli himiýa önümlerini, texniki kislorod, azot, mineral we sintetik motor ýagy, awtomobil akkumulýatoryny, çüýşe we çüýşe önümlerini, rezin önümlerini we beýlekler önürýärler. Dowlat tarapyndan hususy puwdaga ýerli we sewit ähmiýetli iri taslamalary durmuşa geçirmäge ynanylýar. Türkmen hususy guruluşy kompaniýalar tarapyndan Akylly Arkadaş şäherine 340 goloý bina we desgalar guruldy. Hususy türkmen kompaniýalary ulug infrastruktura guruluşy alyp barýar. Muňa 600 km uzunlygyna Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolu hem misallar. Şeýlehem bar bolan önümçilik zowlaklary bilen bir hatarda Aşgabatyň eteklerine we Mary welaýatynyň çägine täze senagat önümçilik zowlaklaryny döretmek boýunça işler alınıp barýar. Ertir ýagny 6-njy noýabrda Kırgız Respublikasyna Türkiýe dowlatynyň guramasynyň dowlat başlyklarynyň samiti geçirilýär. Bu samitde gatnaşmak maksady bilen Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan dowlat Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban resmi sapar bilen Kırgızstana bardy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan hemde maşgalasy Emine Erdogany Manas halkara howa menziline Kırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarow hemde maşgalasy Aýgul Japarowa garşylady. Howa menziline dowlat başlyklary Kırgızstan wagtlar tarapyndan Türk we Kırgız aýdym sazlaryndan ibaret bolan gysga konsertde tomoş etdiler. Şoň iki ýurdun dowlat başlyklarynyň dowuşy hemde sosial hyzmatdaşlyk boýunça ýokary geňeşiň 6-njy mejlisi geçiriler. Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban bolsa Manas halkara howa menziline Kırgızstanyň prezidentiniň diwanynyň gol başçysy hemde ministrler kabinetiniň başlygy Akylbek Japarow garşylady. Viktor Orban saparynyň çäklerini ýokary derejedäki gepleşikleri gatnaşar. Şeýlehem prezident Erdogan hemde Viktor Orban ertir Türkiýe dowlatlarynyň guramasynyň dowlat başlyklarynyň 11-nji samitine gatnaşar. Samitde gurama agza dowlatlary Türkiýanyň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň we Özbegistanyň dowlat başlyklary, şeýlehem guramanyň synçy agzalarynyň başlyklarynyň gatnaşmagyna garaşylýar.
Hindistan'ın gün ortasında Tamilnad ştatynyň Tulacendra-Puram owasynyň ýaşaýjylary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň vice-prezidenti Kamala Harrisyň prezident saýlawlaryna üstünlük kazanmak üçin dilek ederler. Bu barada Hindistanyň NDTV teleýilimi habar berýär. Bu owada Kamala Harrisyň ejesi tarapyndan ata-babalary ýaşapdyr. Seýşenbe güni ýerden ibadathanada ýürüýte ibadat çäresi geçirilýär diýip Manikandan owasynyň ýaşaýjysy belläp geçdi. Onuň bellemegine görä Harris ýeňiş kazanan halatyna bayramçylyk bellener. Ibadathanada Harrisyň we onuň atasynyň ady üçin ýürüýte daşy oýulyp nagyş edilipdir. Ýerli ýaşaýjylar onuň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilkinji denan prezident boljakdygyny inanýarlar. Tulacendra-Puram owasy Washingtondan 13.000 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Bu owa 4 ýyl mundan ozal 2020-nji ýyllarky saýlawlarda Demokratik Partiýasynyň ýeňiş kazanmak üçin gurnan ibadat çäresi bilen tanaldy. Soňra Harrisyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň vice-prezidenti wezipesine kasam kabul edilen günni bayramçylyk hökmüne belledi. Kamala Harrisyň ata-babalary Tamilnada ýaşapdyrlar hemde guruply maşgala bolupdyrlar. Onuň ejesi Shyama Gopalan Chennai şäherinde P.V. Gopalanyň maşgalasyna dünýä inipdir. Onuň hem kakasy guruply bolanyň üçin Shyamany Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna okuw urudypdyr. Şol ýerde hem ol Jamaikadan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna göçüp gelen Donald Harris bilen durmuş gurýar. Bu jüwütden Kamala Harris dünýä inýär. Şonuň üçin gün ortak Hindistan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň vice-prezidentini özünkü hasaplaýar we onuň hormatyna dürli ibadat çärelerini gurnaýar. Hukuk bölümini tapawutly tamamlan Kamala Harris köp ýyllaryň dowamyna San Fransiskoda prokuror bolup işledi. 2010-njy ýylda Kaliforniýa ştatynyň ilkinji denan baş prokurory bolupdy. Şu güni 5-nji noýabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna 60-njy gezek prezident saýlawlary geçirilýär. Bu saýlawlarda döwlet başlygyny wezipesi üçin Respublikan partiýasyndan Donald Trump, Demokratik partiýasyndan Kamala Harris bäsleşýär. Trump 2017-nji, 2021-nji ýyllarda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 45-nji prezidenti bolupdy. Ine mehriban müştaqlar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.